Haramdağ Berdi Muhammedowyň çağı pohunyň renkine meňzeş eşikleri geyip milletin öňüne, ýagny sahna çykmagy ýöne ýere däl. Haramdağ baqy ýaşamak isleýär. Şu sebäbe görä-de onuň ähli geýýän eşigi gözden dillen goranmak maksady bilen ölen itin we doňuzyň diýişleri, itin guradylan tohy we kül arşygy bolan doga tumarlar bilen bezelen. Diktatoryň özi we onuň tohumy daşary ýurtlardan ýörüýte getirilen ekologik taýdan arasy iýmit önümleri bilen iýmitlenip arasalanan suw içip Pöwride-de şady horram ýaşamak bilen halkyň saglygy we ýurduň ekologiýasy barada asla alada eden ol. Haramda öz tohumy bilen döwletiň gaznasyndan milliardlarça dollar ogurlap oturan wagty näme kesele uçranlygyny anyk bilmeýän ýurduň içindäki keselhanalary ýüz tutýan we daşary ýurtlary bejergi almagy gidýän adamlaryň sany gün saýyn köpelýär. Şol bir wagtyň özünde de oba hojalyga zerur dökülleri öňürmek bahanasy bilen Tejen we Murgap şäherlerinde kimya zawotlary guruldy. Her gün iç akşamlar kimya zawotlaryndan göý berilýän süýjümtük kükürt iýsli bulutlar şäheri we daş töwerekdäki daýhan birleşiklerini, ekin meýdanlaryny, balyk önürilýän suw howdanlaryny, gara mal bakylýan meýdanlary gurşap alýar. İlatyň saglyk derejesiniň pese gaçmagy ilkinji nobatda göwreli zenarlar we çağılar bilen gönü baglanşykly. Bäbekler ihtiýoz, ýagny balyk teňesi keseli bilen hem de enesiniň göwresine emele gelen dogabetli içki göwre keselleri bilen dogulýar. Raýatlarda äşär edilen keselleriň köpüsi den gysma öýken çiýişmesi, allergiki we dugnuk kesellerine degişli. Bu kesele uçranlaryň köpüsi ören tiz wagtda aradan çykýarlar. Boşadyrmak üçin esasy zat asmanymyz dury. Ýurtda uruş dawa ýok diýýän raýatlar diktatoryň öz goşgusydyr. Aýdymlarynyň owazy bilen ilaty bal köline batyryp zäherli himiýa bulutlaryň kömegi bilen raýatlary hiç bir agyry ynjysyz ölüme sebäp edýänliginden adamlar asla bihabar ýa-da düşünmeýärler. Ey Ilahi Emine, adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan